Salam qadardan tomoşaçylar, siz ýene bir Arduino sapanyna hoş gördük. Inni bu sapapda biziň etjek zatlarymız. Birinji bilen sizi LED ulanmak bilen tanıştyrarys we LEDler ulanyp svetofor ýasamagy öwrederiz. Onuň üçin bize esasy gerek boljak zat hemişeki ýaly Arduino beýnimiz. Soňra LED lampamyz ýagny svetoforumyzyň öz görnüşim svetoforum meňdäp dur we bir näçe kabellerimiz gerek bolar hemişeki ýaly. Inni bolsa sizi svetofor bilen tanış edelim. Svetoforumyzda görüşüňiz ýaly 3 renk bar: gyzyl, sary we ýaşyl. Edil şolar anlatýarym. Aşagda 3 tane pin bar. Olaň biri G harp bilen bellen inglizce green, soňra Y harp bilen inglizce yellow we red R harp bilen bellenýär we 4-nji pinimiz bolan GND'miz hem şu taýda bellenýär durandyr. GND'ni hemişeki ýaly Arduino'myzdaky GND bölümine çatmaly. Soňra bärden isän bir renkimizi, ýagny biz barlamak üçin birinji renk ýagny gyzylmyzy alarys. Gyzylmyzy alyp 10 pine çatýas. 10 pinen isänli pine de çatyp bilersiňiz. Biz şu wagt görkezmek üçin 10 pine çatýas. Indi bolsa kodlama bölümimize geçelim. Näni programmalama bölümimize geldik. Bärde Arduino programmamyzy açalyň, taýýar boşluk ýapamyzy we o setup bölümimize gerek bolan biz ýaňy diňe gyzyl pin ýakjak diýdik. Şoň üçin pin mod bilen başda gyzyl pinimizi girdiýäs. 10-njy pinimizi output görnüşine, ýagny daşyna çykarýar. We oňa durnuksyz tok bermek üçin digital write onumuzu high edýäs. We kodumuzu save edemizden soňra şu taýda Arduino'myzy alýas we kompýuterimize baglaýas. We baglamyzdan soň inni şu taýda tools bölümimizdäki portdan şu taýda com x bolýar, ýagny islendik sanan bolýar. Şoň üçin şoňlar meňkine baglanyp siz özüňizinkine go baglarsyňyz we upload düýmejimize basýas. Görüşürüz ýalyna Arduino bize aýtdy, dan uploading ýagny siziň koduňyz ýüklenýär. Ina Arduino programmamyzda kodlaşymyz ýaly 10-njy pinimize durnuksyz tok ber diýip ýazdyk we Arduino'muz bize durnuksyz tok berýär, ýagny gyzyl LED lampamyzy ýakyp durýar. Indi bolsa siz bilen svetofor ýasama bölümimize geçelim. Onu nädip ýasamaly? Onuň üçin biz svetoforumyzda 3 pini bulanmaly bolarys. Ýagny başda şunu aýralyň. Ýagny yellow'myzy haýsy pinimize yellow'myzy 9-njy pinimize yellow'myzy 9-njy pinimize soňra green'imiz hem 8-njy pini biriktirdik. Indi bolsa programmalama bölümine geçelim ýene-de. Indi bolsa ýaňy aýdyşymyz ýaly svetoforumyzyň kodlama bölümine geçelim. Bärde ýaňy ýazyp goýuşymyz ýaly pin mod 10-myzy ýam taýýar. Ýagny gyzyl LED'imiz bize pin mod 8 gönü copy paste edip bilýäs. Pin modumuz 8-nji, 9-njy we 10-njylar. Indi bärdäki digital write onumuzy aýralyň, şo kodumuzy iňnoldan başdan ýazyp başlalyň. Pin mod 8-miz alýas. We onlarına digital write 8-mize high diýäs we oňa tok berýäs. Soňra oňa ögründen delay bölümimizi goýýas we 2 sekund dowamlyk berýäs, ýagny svetoforumyzda renk 2 sekundlap ýanyp durýar we soňra ol öçmeli. Oň üçin digital write 8-mizi high-da low etmeli bolýas we ýükledip
logo geçirýär. Yine 1 sekund araştırma wagtyny berýär sara geçmek üçin. Indi bolsa edilişi ýazanmady aşağı kopýalap goýup biler, we otayda sanlaryny ýükledäýmeli bolýar, wagtlar bilen. Onun için 9-njy pinmi, sar pinmi bolan için 9-njy pinmi diýär. Sarymyz hakyky durmuşda svetoforda bir eýleki renklere garamyzy azanýan üçin oňa 2 sekundda 1 sekundlyk wagt nemesini bereliň we ýene-de şonu kopýalap alýar we inni gyzylmyzy işledýär. Gyzylmyzy eýam 10-njy pin bolan üçin 10 dip onu ýükledýär we oňa 2 sekundlyk dowamlyk berýär. Ina görüşmedi al kodumuz taýar. Indi bolsa ýene-de Arduino'myzy kompýuterimize giripdirýär. Yankadan işlemde täzeden defyan tools'umuza girýär. Portumyza serejär. Eger çatılık bolsa degme köpmanlar, ýa-da çatılık da bolsa üstüne basıp şu gapdanlar tiki we ýa-ni galçykan görmeli. Soňra upload düýmesine täzeden basýar. We kodumuz taýar. Näýanky programmalaýyşymyzy alyp, birinji gyzyl renkimiz ýa-ni 2 sekund dowamlylykda, soňra ýaşynymyza geçýär 2 sekund we sarymyz görüşmüzi alyp 1 sekund ýa-ni ýene gyzylymyza geçýär. Soňra 2 sekund ýaşynymyza geçýär we sarymyz görkezýär. Edil hakyky durmuşdaky svetofor ýasama öwrenip, ýani görenimiz üçin we öwrenimiz üçin size sag bolsun aýdýar. Kanalymyza agza bolmaň ýatdan çykarmaň, websaytymyzdan görüň. We başga soraglaryňyz bolsa bize Instagram hasamymyzdan DM görnüşine de ýazyp bilersiňiz ýa-da nomerlarymyz şo taýda belgilenendir. Descriptionlarda şo taýdan bizi tapyp biz bilen görüşip bilersiňiz. Dinläňizde görüňiz üçin sag bolun.